O benamaz. Seni işine köngül burasın go, jumuşuňa. O benamaz. Sırtqı kelbetiňe köngül burasın. O benamaz. Tamaňa palan jerde samsa jakşy eken. Palan jerde şaşlyk jakşy, tamaňa köngül burasın. Den soğluňa köngül burup vraçty izleysin. Hurmatly musul, emne üçin namazga köngül burbaýsın? Emne üçin Allah menen bolgan mamleňe köngül burbaýsın? O benamaz. Emne üçin namazdy jaman köresin? Degele emne üçin namazdy jaman köresin? Allah'dan emne jamanlyk gördüň sen? Allah'dan emne jamanlyk gördüň, ağa bargyň kelbeydi. Ömürüňdi bergen Allah, akylyňdy bergen Allah, perzentdi bergen Allah, maly mülküňdi bergen Allah, den soğluk bergen Allah. Allah'dan emne jamanlyk gördüň, Allah'a kelip sajda kılıň kelbeydi. Hurmatly musulman bir tugan. Alam yec'al leke aynayn, iki gözüňdi Allah berbedibi? Ve lisanen ve şefetayn, süylegen tiliňdi iki erinde Allah berbedibi? Ve hedeynahu necdayn, ak jol menen kara joldu tany turgan akylyňdy Allah berbedibi? Allah'dan emne jamanlyk gördüň? Hurmatly musulman bir tugan. Bir gün senin jüregiň tokta, men çarçadym dedibi? Böýregiň tokta, bugün men kan tazalabayım dedibi? Je bir jer bugün seni köterbeýim dedibi? Je su meni içmesen benamazsın dedibi? Bunun bir de bolgan jok, hurmatly musulman bir tuganım. Anday bolsa dagı bir jolu suraw. Eger jüregiň bolsa, insafın bolsa, batkende vicdanın bolsa, içki dünýäň bolsa, içki jüregiňe kaýrylan. Degele Allah'dan emne jamanlyk gördüň, namaz ne jaman köresin? Hurmatly musulman bir tuganım. Darat alıp günöňdi keçirse, namazdy kütүү namazday bolsa, namazga basуу darajaňdy köterse, günöňdi düşürse, sajdaga koygon кезде bardy günöler tökülse, dagı emne üçin namaz jaman köresin?